Ancak kıyırma hakikada ittiryan tendir verdi. Şimdi ardu sana gösterden tutacağım. Bine sen hora koyuyor. Yanın sözlülüğün gün kaç yaşdan evvel çok doğruyum koyuyor. Bana bunu için durumuşa çıkyan mı ya hakikaten bu koyan mı? Vay, tavuk dövran. Pul elin kırıymet ya özün kollarım için durumuşa çıkacak koyan. Hemme gıydılar bir de. Benim maşgulüm dedi. Ömrümde gülüş gördüm mü? Vay, men ilk gözümün göreni sen. Hiç kaçan hiç kimden gülüş görmedim senden başka. Üçüncü soru. Ben ölsem ölürsün mü? Gözümün kırık manaları. Sensiz bu durmuşu neye deyim men yüreğimin urukta sen. Asla görünüm. Toy boğula çıkarlar. Zanem eskiden. İni sonra vermek men gezenim. Vay ne çımarı ya? Yukarı hilli, amatlı baka. Bu denge tente de var. Mahım neredeysen hemen näme işsen bawur demesin taşlandı. Gel şuat men yanıma arkaça men sen öz täze jewuşka bilen tanışacak. Kim ol? Nädip beni çak gelin ay. Arkadaş dedim öyle sen men bäre lahatlarsın ha. Yor. Sen görüşet ayda 3. ay bir kafe. Bu menli men täze jewuşka. Bulan mahım men jigim. Yarın. Ustayda. Hatacıkta marozundan. Allah'ım niye taştın? Elin çek bırakın. Mahım. Gayrata yer jewuşka bilen şeytan beytayda bir adam olaydı o. Pazarlıstı. Ol adamı fırma. Bu sana. Nerede işleyen? Bak bir şey nerede yaşıyor? Öyle. Çünkü Ne sana yine bir gelir aytdı. Yer jewuşka. Şimdi ondan sonra vaçı berle nok düşünýän mi? ben normal. Ben işte bir küçük bak diyem. Normal ol. Vallahi. Mengican. Saçın neyle balatan ikele bir kere su seyala. Dilveri. Efe. Ker topar. Şeytyanı. Şeytmelen her jewuşka menden onun kaçık gittiğini düşünýänmi? Bir normal bolup bolýanlar, adam ýaly bolup bolýanlar, bir boluşum näde wapşe sistra menden oklay. Bu näme etdin? Onun eýäm gitti. Her safar şeytyan, her safar şeyt menden kaçık gitdiýänler, o bir näle sen? Gıynan mı gıyız? Kan yöntüm kafayı diye onun bir kili. Suma şart şırak. Buna göre vakti neyle diyen goşu. Nakit zıvatri. Kola bile. Çınlanım sumaşa çıraktım ay. Hava görmedin üstüne bir kili. Yıpanyatını balatan iskele kafaya. Ay borlayana täze tapar tutaya. Hava gıyıp kan bu yarışa kafayı neyine. Bolýarna igra bozanda oyna onun. Men hiç gerek düşündirmeden adam gepini düşünýän, men diňe şu taýdan ýyjek, diňe şu taýdan naharny ýyjek. Näme? Eret diýjek bolýan. O gördüm, значит indi men şu taýdan ýymel, düşündiňmi? Yo, sen onu ýazap gepini. Näme parlaýan men gurulajak wagtym? Men parlama kal. Men gurulajak bolýan. Wapşe gurulama. Salam. Korkudaýynmy körçe bolan ýerim. Aklym sen meni habaram tutmadyň men körçe bolma. Ay näetdiň haçan bolduk? Ananmasan korkudaýynmy körçe bolan ýerim. Yok, o durburmy? Utançka ýan ýokmy sende? Bir adamlar var, zatlar var, bir çete bir ýerge geçäli. Näme utanyp görsinler de hemek şaýtan günah işedem adam sowap kazanarmyna uy. Bolýa bol, onda res korkudaýda bol. Beri kana hatta üçinji gatynda onda. Короче, şuma yanında lalla olsun mu? Bu da Asadağı var ya tansı ediyen, şu İldirin gayip oğuduna tansı ediyen var ya. Şunun tansını görüyor. Bana buna da ne mi? Tansı kuranacak kolyam desem yok diyor. Ona neymiş için görüyen desem oğudun kuruluyor. Vay kanka niye sıvır çağırırsa? Nesip bolsa senem rıza bolsaň, toy edip bir gaýlydyň. Bak bir gelmeden iş hayırlı. Ýöne men dersden çağırmadı. Hiç diýan ýok, meniň dersden çağırma. Nesip bolsa toydan soň özümizden bir dersden çağı bolsa, on dersden çağı oňuş ýaşa berse, sen radymy?
Hadi. Vay kanka diye çığır Rusya. Kim bilir kımırşa yüreğim yardın. Ne düşünürsem kem ahtar neyme tadı karıç var dinle men çağalım bilen sen çağalım bilin çağalım dur ötürlere. Ne koçası ama? Oo koçası ama. Acına çıkalım. Yürü goğunun et. Yürüsene goğunun et. Duran can. Alo. Aa canım. Bak koş Nurtoy mekanına. Joran bilen. Dostum mami. Bak. Oo ba dostum ba. 5 min borlu. 5 min da 3 min da var ya. Ha var. Alo. İşleyen mi? Tüyürüm yerli. Hava işleyen mi? Men mi? Hava sen. Eşten. Näme boldy? Tüyürüm yerli. Kömek et de. Yollaşma can etdi. Ay o da can ettim o da alın o. Ay bolýa hani zapas var mı? O da can ettim o da şuma da alın oğa. Ewa. Ağay. Näme boldy? Sen kim? Näme diýip dursun o zapas. Nauşu toluştun. Hil samtıklar bağlağı. Valla senim çat geldi o şey yollalar. Katıp başladılar. Ha. Bolýa. Ben senin hayfime sayılacağımı bilemem. Men sayla. Zaten gowsun saylamaly barsyň-da. Zaten daşy bolanda näme? Hiç tüýürük bolsa. Men sana sevgi berip bilýän. Men sana BMW berip bilýän. Men sana Mercedes'in çalak odan duygu berip bilýän. Men sana katejiň açaryny berip bilýän. Men sana katejiň giňligi ýalak ýüregimi berip bilýän. Ben onlar yer giyiniyorum gerekkel. Yer kakacağım ben öğrenme. Şu adın ses doğrada içi dolup kurtarganın men görümü beyle bamı. Ağam selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Ağam bir zafarak var ayna. Ver. Sizin futbolga oturup duran näme firma ýagam? Ayo, men bilemem firmasına. Goraýynma ýagam? Gör. Massimo Dutti diýerer o. Oyun etmeýdi seýin. Durun pulda olsa kusayan. Killa kaşıman kavdaşıyan. Ben senin hayfime sayılacağımı bilemem. Men sayla. Zaten gowsun saylamaly barsyň-da. Zaten daşy bolanda näme? Hiç tüýürük bolsa. Men sana sevgi berip bilýän. Men sana BMW berip bilýän. Men sana Mercedes'in çalak odan duygu berip bilýän. Men sana katejiň açaryny berip bilýän. Men sana katejiň giňligi ýalak ýüregimi berip bilýän. Ben onlar yer giyiniyorum gerekkel. Yer kakacağım ben öğrenme. Eğer eşek ýaly işlesin, kazansın. Senem şey ziyart içip zıngıp isrip et boğamy. Vay bol ya la kakası men doyum soňsyňdan da sen işleňi ne bileýin? Bilýär men maşyna ýok. Şeýle kiçiden ularsa gowy görünür. Yok, uludan kiçäýse gowy bolar. Hoýa. Çınar, bunu näme üçin beýdip goýa? Kiçiden ulag isse gowy dämi şonu ýalak bol. Çal, düzersene öňküsýalet. Men ýa aýtdym da, şeýtmäli diýdim. Bol, düzelt. Bersin süpräýin hapa bolupdyr. Ayo, Kadriýen hapalanýa süpür oturma. Çınar, bäriň hapasy näme? Men aýtmasam syryp süpüreň da, yaman ýaltaýsana. Men ýa aýtdym süpür diýdim, etmedi. Ýap görenler maňa diýin. Intek yarım saat baras gygyrmaýanlar bizi. Ýok, iş adam diýesi ýok. Bolýa. Çınar, näme ýapýaňyz? Ýene ýarym saat bara.
Men ýaňy diýdim, bize gygyrarlar, giçke wagtyny gaýdarlyydym, etmedi. Çocuğum. Men sana aytmazlardım mı? Sen batırsan men şu sana aytmasam bolady. Sen düşünýän mi? Sen batırsan ama ben sana fırsat aytmadım. Ben elimi getiren sana bir nokta bir başarıyla geçip kalıyordu. Başka birine? Ova. Ay yürü, onlar laymen. Dün senin alan pulunu yine zora çok koyan kandı. Ben sana diyen sen düşünýän mi Mehmet Berilni ben? Nemet bel o. Yine atan yüzüne gelip olmuyor ha. Solar hem diyse şongular da olmalı olyaz. Bu da çok yandı. Birinin adıydı.